We inne aleýna lel huda. Hedaýat Allah Taala fakat fakat biziň gabza gudratymyzda diýýär. Ýani eý pygamber Huda seň wezipäň aýtmaklyk, diýmeklik, eý pygamberiň ummaty siziň wezipäňiz aýtmaklyk, diýmeklik, ýola saljak kim? Ýola saljak Allah tebarek we taala. Hiç kimiň şuňa dehalaty ýok. Hedaýatdan hiç kimiň elinde hiç zat ýok. Hatda pygamber Huda aleyhissalatu vesselam wagty ki agasy aýryljak bolýar. O şonda şoňa kelemäni piş etýär. Ebu Jehl otyr ýanynda Otba otyr, Şeýbe otyr, daş töweregini alyp otyrlar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem jan çekdi agasyna. Sen birçe la ilahe illallah diý. Men ertir kıyamet gün seni diläp alaýyn diýdi. Sen birçe şike faýda sen. Hem şonda daş töweregini otyrlar da olar. Olar her haýsy bir zat diýerler. Hem ahyrky kefi agasynyň näme boldy? Ahtartun nara alal ar diýdi. Men Ody terjih berdim utançmaklyň ýerine diýdi. Erteki gün bular maňa utandyrarlar yzymdan diýdi diýýär, şuňa gaýgyrypdy. Öljek bolupdy, heniz Riýaddan el çekenak. Öljek bolupdy, çeşme, çeşmäniň çeşmesinden el çekenak. Öljek bolupdy, heniz daş-töwereginde gözi. Näme diýýär? Ahtartun nara alal ar. Men ody terjih berdim, ygtyýar etdim. Men yzyma utandyrmasalar bolýar diýipdir. Hum ahyrdan ala milleti Abdülmutallib diýip dünýeden gitdi. La ilaha illallah diýmäni dünýeden gidipdir şonda. Agasy. Peygamber bygady narap boldy. Bygady narap boldy. Bir çekele aýdamanyş. Allah tebarek we taala şuňa hakynda aýat indirdi. Inneke la tehdi men ahbabta welakinnallaha yehdi men yeşa. Ey Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam inneke la tehdi bişek sen hidayet etmersiň. Men ahbabte öz gowurýanyňy sen öz gowurýanyňy hidayet edip bilmersiň. Hidayet kimiň elinde? Welakinnallaha yehdi men yeşa. Allah halan hidayet etýär. Yani Allah sen bolup bersin halamaly. Men halaýan, sen halaýaň, o halaýar, pygamber halaýar, syddyk halaýar. Gowurýar şuň düzelenini. Allah Taala gowurýar şuň düzelenini. Ýöne şo bende Allah Taalaň gowurýan hini bolmandy. Ýehdi men ýeşe. Älem jahanda halan işini etýän Allah Taaladyr. Ýehdi men ýeşe Allah Taala. Hedaýat etýän, gowurany kim? Allah Taala. Allah Taala gowurýany uzak bolmaly. Yudillu men ýeşe. Halany gümrah etýär. Habardar bolmaly, şol Hudaýyň halamaýany bolamaly. Wallahu ýerzuku men ýeşe. Allah halana ryzk berýär. Şol Hudaý halamaly. Pes ryzky kimden dilemeli? Allahdan dilemeli. Wallahu yu'ti mulkahu men ýeşe. Allah padyşalygy halan adamyna berýär şu dünýede. Pes daş töwereginde bir Özüňe adabyr ýazjak bolsaň, kimden dilemeli? Allahdan dilemeli. Ýahtassu bi rahmetihi men ýeşä. Halan adamyny Allah Teala öz rahmetyna has etýär. Yunezzilallahu min fadlihi ala men ýeşä. Allah öz fadlyndan halan adamyna berýär. Pes kimden dilemeli? Şol halan zadyny etýän Allahdan dilemeli. Artykmaç bolasyň gelýär, mali taýdan, imani taýdan, ruhy taýdan, fikri taýdan, wallahu yudaifu limen ýeşä. Allah halanyna artdyrýar diýipdir. Kimden dilemeli? Allah Taaladan dilemeli. Yu'til hikmete men ýeşe. Fehmiň artdyrjakmyň? Düşümiň artdyrjakmyň? Oglangyşyň fehmini artdyrjakmyň? Tiz zehin bolsun, tiz huş bolsun. Wallahu yu'ti yu'til hikmete men ýeşe. Halan adamlara näme etýär? Fehm berýär, danyş berýär Allah Taala. Ýagfiru limen ýeşe. Allah halanyny bagyşlaýar diýýär. Ses diňe fakat bagyşlaýan Allah Taala. We yuazzibu men ýeşe. Azap hem kyýamat gün kimiň elinde? Fakat fakat Allah Taalanyň elinde. Şoň özüne sygynmaly, ondan gaýrydan hiç kimden dilemeli. Wallahu yuayyidu bi nasrihi men ýeşe. Medet etýän, nusrat etýän kim? Fakat Allah Taala. Allah Taaladan başga hiç bir mededi nusrat etjegi musulman dogan ynsan üçin ýok. Huwellezi, şol Allah yusawwirukum fil arhami keýfe ýeşe. Şol Allah şol zat ki, sizi eneňiziň gewresiniň içinde halan jürsünde surat berýär diýýär. Biriniň gözi gözi kör bolupdyr, biriniň gulagy ker bolupdyr, biri gözi gyýtagrak bolupdyr. Hiç kime at dakma. Huwellezi yusawwirukum fil arhami keýfe ýeşe. Halan jürs bize enemiziň gewresinde surat beripdir. Biz biziň owadanlygymyz, ýüzi gözümiziň saf-taze duranlygy bizden nä kimden? Allah Taala. Allah Taaladan ýahlukullahu ma ýeşe. Allah halan jürs halk etdi. Ene-ata syzda halk etdi. Adam atany enesiz, atasyz halk etdi. İsa aleyhissalatu vesselamy atasyz halk etdi. Meni seni eneden, atadan halk etdi. Hawa, Habba enemiz nämeden halk etdi? Atasyz. He? Atasyz, enesiz halk etdi yani. Adam asan gapdalyndan halk etdi. Ýahluku ma ýeşa. Allah halan zat halk etýär. Ýuzekki men ýeşa. Allah Taala halan adamyny arassalaýar. Pes arassalanmaklygy, günäden gewrän çekmekligi kimden dilemeli? Allahdan dilemeli. Ýunfiku men ýeşa. Allah halandan hem infak etýär. Infagy, ryzgy ruzyny kimden dilemeli? Allah Taala'dan dilemeli. We ýestahlifukum min ba'di ma min ba'dikum ma ýeşa. Sizden soňra kimi siziň ýeriňize janyşin goýjak bolsa, Allah Tagalaň elindäki zat. Biz oglan-uşak irden gawy bolsun, dindar bolmaklygyny kimden dilemeli? Allah Tagaladan dilemeli. Şol Hudaý Tagalaň elindäki zat hemme zat şoň elinde. Hidaýat-da şoň elinde. Gümrahy-da şoň elinde. Ryzgy-ruzy-da şoň elinde. Fehmi-danyş-da şoň elinde. Günäleriniň bagyşlamaklygy-da islem şoň elinde. Istigamat edip, sabyt gadam durmakda musulmanlar şoň elinde. Şoň özünden dilemeli. Pygamberimiz beter narap boldy diýýär. Aýat indi diýýär, seň aýtýanyň bolmaýar. Biz öz halamyz hidaýat etýär. Näme etmeli? Allaň halany boljak bolmaly.